Bir olukon bidirip pis qılığı ki biz aralarda ba bir zenanan avladı bolmasa şu zenanani kiçilik bilen gözdelýär. Hakaret, tahqir bilen gözdelýär. Fakat qiyjitler berilýär qaynana tarapdan. Fakat eziyetler awu sözler aýdylýar qaynajaka tarapdan. Hatta adamsynyň gözünden gaçýar şu zenana çağasy bolmaýanlygy derekli. Ve ya da çağatı yani zol bolsa da kız dünya geliyor. Erkek çağı yok. Bağadar yüzüne basılıyor. Erkek doğru bilmedin deyip. Ey Müslümanlar, şun kun elhamdülillah. Allah'ım yani tebabet bir olukon zadın yüzüne açtı. O da neyme? Şu akimlik diyenleri, şu nazalık diyeni, yani çağa bolmasızlık derdi yani fakat zenanadan bolyan değilmiş. Belki penca derset %50'si de yani erkekten bolyanmış. Yer göğünün mülkü Hudaýyň kıdır. Halanına kız verer, halanına erkek oğul verer, halanına da yani ikisinden verer ve halanına hiç haysında vermez. Öz edýän işini hikmetli ve hemme da başaryan kudretli Allah'dır diye. Ey Müslümanlar, awlat bilen yani izimizden dua edilsin, adımız yitmesin niptana awlat gerek diýärsa. Şunu bilen, adın kalmaklığı awlat bilen neldir? Avrey bilendir. Hudaýa yani dua bilendir. Görün, Allame Nevevi, İmam Nevevi yani Erba'ine Neveviye diyen yazan kitabı dünya yayralı kitap. Ama çağatı bolman geçen alim adam şu. İzinle dua etyen oğlu yok ama dünya şuna dua etip berwatı. Yazan kitabı derekli. Mufassir İbn-i Celil Teberi, Tefsir-i Teberi'nin muallifi dani. Dünya yüzündeki ulamalar şun behterin adamla ulamalar demiş mal. Bir nefere dua ettirecek olsa bir ahun molla dua ettirýärse mi? Dünya yüzündeki ahun mollalar şun ruhunun şadlığına dua edýärler. Bir dana awlat da kalmadı bende de. Öz aramyda gel. Hazreti Mahtumuli Hakamız Ibrahimzan ve Molla Bävek oğlu kişilikte dünyadan ötdiler. Hazreti Mahtumuli Hakamızdan awlat bolmady. Bolany öllü, kalmadı awlady. Nesli yok Hazreti Mahtumuli şanyň. Amma bir Türkmen öýü bilýäňizmi? Mahtumulini tanymaýan bolsun, doga şoňa üçin etmeýän bolsun ha. Ondan yakirrak gel. Jergelan yurduna Hazreti Maksud Ahun rahmetullahi aleyhi dünyadan ötdiler. Yekizi kız bilen. Yekizi kızı varmış. Bağlık Ovasının El-Azhar diyen havzasynyň banifi Maksud Ahun takfir. Sakallahu tharahu ve cealel cennete methwah. Bir zidani kızı varmış. Ova adamsılar aýdypdyrlar. Tahircan, senden erkekçi oğlan bolmady. Biz kıyıllarımızı sana takmağa teyyar. Eğer öýlenme niyetin bolsa aýt. Biz kıyıllarımızı sana takaýly senden bir erkekçi oğlanla bolasyn diýipdirler. Amma Maksud Ahun takdir näme diýdi? Kim aýdýar meniň erkek oğlum ýok diýip? Kim aýdýar meniň çağam ýok diýip? 100 dana çağam ma her owada däni men çağalym ýaýragylypdyr. 100 molla bilen dowran geçiren Maksud Ahun takdirin aýdan söýdüşi. Şagirdler mollalar men däni oğlanlar hesap diýipdir. Her owada şu mahal Jergelan yurdunun däni hiç bir kapı yoktur, hiç bir öy yoktur. Maksud Ahun'un adı şöyle tutulmayan bolsun. Saçaktan sonra şoňa dua edilmeyen bolsun. Şayet Hudaý Taala islendir, awlatsyz bolmaklygy bilen näni wagtynyň köpüsini alym ýoluna goýmaklyga, awladynyň üstüne goýmasyllygy. Hudaý Taala şayet sana awlat bermesligi bilen istendir. Sen näni malyň däni bir gowy din ýollara, hüjre bir mescid salmagy harjatmagy bermekligi. Jangy kıyamatda kamil edip bermeklik üçin bu dünýede sana awlat bermäpdir. Şu dünýede dyrnagyň bitmedik ýerine Allah derece berjek kıyamatda. Awlat bolmadyk adamlar näme derejäge özleşýän bolsa özleşdirler. Ondan ziýadarak derejäni Allah şolar üçin berjekdir.